hak verdi. Şu sunugat adamsy hemişe gözlegde bolýar. Şu gowdan gowy saada aýdymy tapasy gelýär. Nedenem şu bir ökde saadanlarymyzdan biri. Nedenem öňde goýan maksatlaryň bardyr, salsam diýen saatlaryň bardyr. Täze sağlam üstünden işleyen özlerinden aydımlanma, onların bazı yaşlarından men öz başımız var bu topar düzdür, yani onun düzgününe yaşlarım var, ulurak, yaşmış uluraklarım var, esası vazifem gözünü tutanlardan yaşları gönüp durmakta. Onun yine de bir belirlemeli zat var, men bir daha belli geçirmeliyiz şu aydımçılığın konkursu geçirilýär. Her ýyldan ýyla gowda tölemeli. Kelimeler gollyýar, zatlara gatnaşýarym. Ýöne mende ýene bir teklip bar. Şu sadanlardan bir konkursy geçirmek. Ýani şeýle belli bir sadanlarymyz bar da bizim gow sahalar ýerine ýetirýärler. Men şu himayatkarlar bilen guruluşyp düşünýär. Daşyndan hem ýüzlenýär, egerde kim biz gollajak gorsalar şu sadanlardan konkursyny geçirir. Ýani estrada sadanlarının konkursyny. Muňa bizim tölemede hin sadanlarymyzdan şoň özüm ýol başlyk etip biljek. Goňşy döwletlerden, Özbekistanyň, Azerbaýjanyň, Türkiýanyň, Iranyň ähli ýaşlary ýygnap şu türkmeniň şu ýeten derejesini sunupdy. Şonu biz ýaýyp görkezip bilýärler. O dediği tatlarının aydınmı goşup bolýar. Esasy sağ festivalini geçirmek planım arzumda var da.